Hormatly tagsyrlaryň biri öz gürrüňinde Hudaýdan gaýryn çagyrmaklygy sabyt etjek bolup başagaý bir süri aýaty-ahadysleri okaýar ki, şol aýat-ahadyslaryň üstünden oturyp gyýas etýär, gyýas bilen agyza sabyt etjek bolýar. Näme dessan okaýar özi? Suleýman aleýhissalatu wessalamyň dessany gelip dur Kuranda Sure-i Nemlde. Asyf benne Berhyýa, oň weziri, rajih kowul, näme ştada, şo bir adam iba Suleýman aleýhissalamyň ýanyna Bilkysyň tagtyny getirme bolýar. Kim getirjek diýdi diýýär. Bir höwre heýkelli dag ýaly jyn, Ene atike min kable en takume min makamik. Sen şu öz, hä, ýaňky datgahy zatlary ýetişýänçäň bir salkyn datgahy, datgahy edip bar adamlary gyzabat edermişdik. Şol gyzabatyňdan turýançaň men getireýin diýdi ýaňky güýçli jyn. O tarapdan Asyf benne Berhyýa diýen Suleýman aleýhissalatu wessalamyň weziri, o diýdi diýýär, men sen gözüň ýummaçynça getireýin diýip aýtdy diýýär. Allatagalaň emrini diýýär getirdi diýýär. Onda Esmi Azamyň dogasy barmyşdyk diýýär. Esmi Azam diýip Allatagalaň bir has ady bar. Her kim şony bilse, şoň aýdan zady şu zada kabul bolýar diýýär. Şu Esmi Azamyň berekedine şol Belkysyň tagtyny diýýär alyp geldi diýýär, baryp diýýär başga bir gowmy Saban gowmundan diýýär. Elbetde bi Suleýman aleyhisselam ýanyndaky kim Suleýman aleyhisselamyň özümi, Asyf ibn Berhyýamy, başga birimi? Muň özünde nagadyr-ha kowul bar. Zülkarneýn wagtyky Ýäjuj-Mäjujiň ýanyna barýar. Bärde dagyň bärsinde durup, ol adamlara şikaýat etýär. Onda ýa ýa Zülkarneýn şular gelip bize ezýet berýär. Bir şu ara bir set bir zat bejerasaň, şular bärik geçip bilmese diýýär. Onda A'inuni bi kuwwa diýip diýýär. Öz kuwwaty bedeniňiz bilen maňa kömek beriň diýip aýtdy diýýär. Ýa sadakana kim namazda gelip, hä, sadaka hakynda gelipdir. Istainu alar rizqi bis sadaka. Hä, ryzkyňyz köpelmeden çürim, sadakadan kömek alyň diýipdir diýýär pygamber Huda. Omştada durup näme diýýär? Meger sadaka Hudaýmy diýýär. Istein bi ýeminike, pygamber Huda sag elinden kömek al diýipdir, iýmeden çürim. Sol el bilen şeýtan iýýär diýipdir. Sag eliň bilen iý diýipdir. Onda nauzbillah gelip istidlal etmeklik, sag el meger Hudaýmy diýmeklik. Ýa gylula ýatmadanmy ýatmaly bolanda. Gylula pygamber Huda ýatyň diýipdir öýläň öw ýanyna. Bir on bäş dagyga, bir ýarym sagat mende bir uky bar. Gylula ýatyň, täçjüde turmadan çürim. Selällik iýiň, arada, gaw dawam tapmadan çürim. Gelip mundan istidlal etmeklik ki, onda uky Hudaýmy? Sadaka Hudaýmy? Sag el Hudaýmy diýmeklik musulman dogan, şu bir aňrybaş bir ýalňyş gep. Näme diýip? Ýa Kuranyň dawasyny özi kim bilenok. Kuranyň dawasy mesihiler bilen ki Isa aleýhissalamy çagyrýarlar, ýehudiler bilen Ozaýr aleýhissalamy çagyrýarlar, fereşteperestler bilen fereşteleri çagyrýarlar, butperestler ki geçen gawy adamlaryň müjessemelerini bejerip şolary çagyrýarlar. Kuranyň dawasy şuň üstüne musulman dogan. Pes ondan soňra şu aýat ahadysleri okypda ähli sünnetiň agydasy şudur. Her bir zatdan kömek isleseň dogry. Wehhabiler muny dogry däl diýýändir. Biziň akydamyz, ähli sünnetiň akydasy şudur, her bir zatdan kömek isleseň bolýar diýýän kep, musulman dogan bir Hanefi mezhebiň fykhyna bir gelip göreýli. Hanefi mezhebiň fykhy şuň hakynda näme diýýär? Hanefi mezhebine Allama Şami rahmetullahi aleýh Reddul Muhtar, Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby. Şundan aňyrda bir mu'teber kitabymyz ýok diýip aýtsam boljak. Her bir Darul Ifta bar. Her bir fetwa berilýän ýere bar. Başdan şuny gözdelýär, ahyrdan-da ýüze 98-i şuň üstüne kesilýär. Şuň aýdan kebine görä kesilýär. Näme diýýär özä? Allama Şami rahmetullahi aleýh ştada bir sada musulmanyň dessanyny getiripdir. Bir sada adam, am adam gelýär gabrystanyň başyna, Gabyrlara sygynýar, Ýa seýidi fulan, eý, agam, in redde gaýyby, meň ýitirenim bar, şo ýitirenimi tapyp bererseň, ew ufiýe merizi, ýa merizimi şefa bererseň, ew kazaýte hajeti, ýa meň hajatymy bitirerseň, men saňa şu porym, şu porym nezr etýän, gelip seň, hä, gabryň başynda men goýun damak çaljak, ýa şoňa meňzeş başga bir zat nezr etjek, nezriň hakynda owalky jelsede men gürrüň berdim. Emma şu hakynda Ki gelip barakym şol ýatan adamdan dilemeklik, sygynmaklyk. Hanefi mezhebiň fykhy näme diýýär? Allama Şami rahmetullahi aleýh minha we-de şeý diýýär. Şuň eden işi bir batyl zat, haram zat diýýär. O näme diýip? Ennel menzuru leh meýitun. Şu nezr edilen ki ýa falany meň hajatymy bitirseň, men saňa Şu barym nezr etýän diýmeklik bula nezr edeni meýit bolýa ölä nezr etdi. Bu ki bir dogry zat dä. Wel meýitu la ýemliku. Öliň elinde hiç zat ýok diýä. Öli sizden hantama, siz ölüden näme hantama diýeňde. Bu wehhabiýetiň akydasy bolýan bolsa, onda Allama Şami rahmetullahi aleý nauzubilla wehhabi bolmalyda, ki wal meýýitu la ýemliku, öliň elinde hiç zat ýok diýip aýtýar. We minha, ondan soňra şuň eden işi bir haram zat, günäkärçilik şi, näme näme diýip, ennehu in zanne, eger şi am adamyky gabrystanyň başyna barypda, şol ýatan adamdan dileýä, eger şol gümän etse, Ennel meýýite ýetesarrafu fil umur dunallahi teala. Şu ölüp ýatan adamda gawyny getirýär, telekäni gaýtarýar, iş bitirýär Alladan gaýry. Hemme zada Alla edip dur. Bu-da bir iş bitirýär diýip barahym etigat etse, we etigadu zalika kufrun. Nauzubilla şeýle bir etigat etmeklik kufr diýip aýdypdyr. Kufr diýdigi näme nauzubilla? Aňrybaş bir günäkärçilik şi. Adam imandan çykmaklygy mümkin ştada. Ine şu Hanefi mezhebiň kitaby şi. Allama Şami rahmetullahi aleý onda baryp gabrystana barypda gabyrdan dilemeli diýlende şu wehhabiýet bolýan bolsa onda Allama Şami de nauzubilla onda wehhabi bolupdyr da onda. Hudaý saklasyn. Hä ýöne şeý diýip aýtsa diýe illa en kal ýa Allah inni nazartu leke diýip aýtsa ýa Allah men saňa nezir etdim. Meň merizim şafa berasaň. Ýa meň hamana hajatym bitirasaň, ýa Alla şuny saňa nezir etdim, sogaby Behwetdin ataňky, sogaby danyşman ataňky, sogaby Resuly Hudaňky, sogaby Halyt Nebiňki, hä, şu bir dogry zat ýöne. Emma barypda barahym özüne nezir etmeklik, ondan soňrasy şeýläk barypda barahym şondan sygynmaklyk, musulman doganym, şu bir gaty bir ýalňyş bir pikir, ki biziň aramyzda şu forum, Galat pikirler bar. Ýene bir gürrüň başlady. Şu bihut ýormaklyk bar biziň aramyzda. Ol musulman, oň ýüreginde Alla bar, ondan dilemedi, oň ýüregi Alla, musulman dogan. Şu Hanefi mezhebiň fyky şi. Näme diýip biziň geçen ulamamyz täwil etmäpdirler. Meger Allama Şami rahmetullahi aleyhi öz kitabynda aýtýar, bir musulmanda togsanlyk 100 däne galat fikir, galat zat etse diýýär musulman. Allama Şamyň öz kepşi. Bir musulman 100 däne galat bir galat iş etse diýýär. Osam şoň 99-sy şul adam dinden çykmaklyga alamat bolupdy. Birçejigi şoň imanlylygyna delalat etýär. 99 delil tapylyp dur, şul adam dinden çykdy diýip. Birje delil tapylyp dur, şul adam musulman diýip. Ýene şul adama musulman diýip höküm etmeli diýip aýtýar. Näme diýip şu sada musulman wagtyka gabryň başyna gelip dileýär, ýa falany diýip çagyrýar. Şuň hakynda Allama Şamii rahmetullahi aleýh ýormapdyr musulman dogan. Çünki şeýle bir zat bihiç onman bihiç suratynda dogry däş. Hä, gabrystana barmaklyk mustahap zat. Duşenbe gün, penşenbe gün, başga günlerde gideňde aýby ýok. Magtymguly şahyr näme diýýär? Magtymguly bar, gurystana bar, otur-da pikir eýle, gör men-men ýeller ýatyr gum bolup diýýär. Zenan ogluň şo gitmelimi gabrystana? Zenan ogluň şo gitmek şu zamanda dogry däl. Gitjek bolsaň bir şeraýatlary goýupdyr ulamalar, ke şu günki gün hiç kim şony raýat edenak. Zenan ogluň şo Gitmeklik gabrystan dogry däl. Inälekem bir gabrystan diýenler baryp Magtymgulyň aýdyşyna görä pikir etmeli ýer, oýlanmaly ýer we zeý şu dosum meň ýaty, bi meň enem, bi meň atam, bi meň obaçym, bi täze öýlenen ýigit, bi ýaňy bir gyzy bolup öldi, ol gyzy bolman öldi, bi namzet bolup öldi, hä mende öljeg-ow ştak, geljeg-ow mende ştak, gabryň aşagyna girjeg-ow men diýip oýlanmaly ýer. Emma sen görýäň bu günki biziň gabrystanlarymyz. Toý jaý bolugly, Garar jaý bolugly, Mähelle fesat bolugly, Nahar bişirip duran haýsy, Haýda-haý jak-jaklap gülüp beren haýsy, Ýene bir zat edip barahym, Gabryň daşyndan aýlanyp beren haýsy? Hä, wagty keşi zatlar aýdylýa, Keşänebi mezhepde dogry dä, Hä, gabrystana barmaklyk bir mustahap zat, sogap zat. Derwüşkäm näme diýilýä? Wehhabi bolupdyr bular diýýä, nauzubilla. Ýok, musulman dogan, Hanefi mezhepde şu edilýän işler dogry dä. Ýüregiňde Alla bolan bilen, etýän işiň Allaň aýdanyna görä bolmasa, hiç wagtda şol iş Allaň ýanynda kabul bolmaýar. Inälekem wezep bir adam şu wagt Hanefi mezhepde goýun öldürýär-da. Goýun öldürýär, mal öldürýär, tawuk öldürýär, her näme öldürýär. Ýüreginde Alla bar ahym. Emma bilip durup Bismilläni terk etse, şol öldüren zady halal bolýarmy? Haram bolýar şo musulman dogan. Ýüreginde Alla bar kim? Näme diýip ulamalar şuňa haram diýipdirler? Bilip durup şerigatyň tersine gitmeklik şu musulman doganlym ulakan bir günäkärçilik. Kuran sure En'am aýat 78 şuny aýtýar: "Ve la ta'kulu mimma lem yezkur ismallahi aleyh." Siz ol bir mal, ol bir damak çalynan maldan eke, şoňa Allaň ady tutulmapdyr, bilip durup tutulmapdyr, şony iýmäň diýýär Allah Taala. Ve innehu lefisik. Şu bilip durup tabarahim, ýüreginde Allah-da bolsa, bilip durup tabarahim Allahyň adyny tutmany, damak çalynan mal, şol bir ulakan bir günäkärçilik diýýär. We inneş-şeýatine leýuhuna ila awliýaihim liýujadilukum. Şeýtanlar we şeýtanyň ugruna çykyp gelen adamlar siz bilen jedelleşerler, Näme bir bizi beýtýärsiňiz? Ýüreginde Alla bar kimmiň? Bilmeýän ýene bir zat bolupdyr kim diýip, şeýdip ýok-ýok wesweseleri oklarlar. Siz Allaň öldürenini iýýärsiňiz, öz öldüreniňizi iýmeýärsiňiz. Ýene bir zat şübheler ara oklarlar diýýär. Allah näme diýýär? Ve in ata'tumuhum innekum lemushrikun diýipdir Hudaý Taala. Eger siz musulman bolsaňyz, we-de şu hitap kimiň hakynda? Sahabalaryň hakynda. Eý sahabeýi Resuly Huda, siz Allaha imanyňyz bar, pygambere imanyňyz bar, jennete imanyňyz bar, jähenneme-de imanyňyz bar, hemme zada siziň imanyňyz bar. Emma bilip durup, damak çalynanda bilip durup bismilläni terk etse, siz-de şolaň aýtýan kemine gulak asyp şondan iýseňiz, Innekum lemuşrikun, siz muşrikdirsiňiz diýipdir, nauzubilla. Sahabeýi Resuly Huda, Allah Tagala şeý diýipdi. Pes musulman dogan gözle, wagtyky bir zadyň zahyry şerigata görä däl, şol hiç wagtda şoň hakynda niýeti dogrulanyň peýdasy ýok. Onsoň şo taýdan gelip aýtmaklyk ki, hamana wehhabileň agydasy şudur, fakat Hudaýdan kömek islemeli, biziň agydamyz şy, her bir kişiden ki sebäp bilip kömek isleseň dogry diýmeklik musulman dogan şy henefi mezhebiň agydasy däl. Ähli sünnetiň agydasy däşi. Belki şi bir agydy hurafy, bir agydy ki şunda ulakan bir günäkärçilik bar. Ki şi kitapdaky gelen zat ýa. Näde kem bolsa Mecmuatul Fatawa jildi ýek safeýi bistehek bisteheşt. Allama ha Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýh hemme Hanefi mezhep şuny kabul etýän mantagada. Şuny kabul etmeýän ýok arada. Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýh ştada şondan bir soraýarlar, Ma kawlukum rahimakumullah der in mes'ele ki adete awam in diýar est ke der wagty musibet we hajat az dur ba'id enbiýa aleýhimusselam ýa awliýaýy kiram ra be teryky istimdad mihanan we etigad midaran ke işan hazir nazir end der heme hal we her wagt ki merdum işan ra mihanan muttele geçdi der enjamy makasid dua mikunan Şolar çagyrýarlar enbiýalary, öwlüýalary, daşdan ýakyndan çagyrýarlar. Biziň dadymyz ýetişýär. Hazyr-nazyr bizi görüp dur diýip aýtýarlar. In suret jaiz est ýa nä? Şu dogrymy ýa dogry dälmi diýipdir. Näme diýýär ştada bilýäňmi? Hada rajulun şu bir bir adam öwlüýalary, enbiýalary daşdan çagyrsa, hada rajulun fasidul akyda. Şul adam bir adam ikişiň akydasy fasid diýýär. Bel ýuhşa aleýhil kufr. Belki şuň dinden çykmaklygy mümkin diýýär. O näme diýip? Fe inne sema'al awliýa min ba'idin leýse bisabitin. Öwliýalary sen daşdan çagyrmaly. O debarakin seň sesiňi eşitmeli. Şeýle bir zat küllen sabyt däl diýýär. Wel ilmul kulli bi jemi'il juz'iyyat fi jemi'il azman. Ilmi kulli hemme zatdan habarly bolmaklyk, her kimiň ýagdaýyndan habarly bolmaklyk her bir zamanda muhtassun billahi jelle jelaluhu. Bu Allah Taalanyň syfaty. Hudaýyň hudaýlyk sypaty şu doganlarym gözle. Hudaýyň hudaýlyk kän sypaty bar. Hudaýyň bir hudaýlyk sypaty hemme ýerde hazyr-nazyr, hemme ýeri görüp dur, hemme zady eşidip dur, hemme zady bilip dur. Indi şu taýda biri Behawetdini çagyranda, biri şu taýda çagyrýar. Biri Kümmetde çagyrýar. Biri bilmeýän Danşmanda çagyrýar. Biri Maşatda çagyrýar. Biri Amrikada çagyrýar. Şularyň hemmesiniň etigady bar. Ki şu meň dadyma ýetişýär, şu bizi görüp dur, şu bizden habarly, şu biziň malahy ferýadymyza ýetişýär. O nauzbillah, şu aýa öwlüýalara Öwlüýalara hudaýlyk sypaty bermek dälmiş. Hudaýyň hudaýlyk sypatynda hiç kim şerik däldir. Aýa şu enbiýalary, öwlüýalary biz Hudaýyň şu hemme ýerde bar, hemme zady bilip dur diýen sypaty, hudaýlyk sypaty bilen deň etdigimiz dälmi şu musulman doganlar? Näle kim şu Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şuny aýtýar. Oam ştada diýýär, we kale fil fetawal bezaziýe. Fetawai bezaziýe jildi şiş, seffe sisedi biste penç biste şişinde iki gürrüň gelýär. Hä, Men kale inne erwahil meşaýih haziretun ýekfuru. Her kimiki öwlüýalaryň ruhlary hazyr-nazyr, bizi görüp dur diýip aýtsa, şol aňrybaş bir günäkärçilik şu diýipdir. Dinden çykmaklyk şu adamyň mümkin diýýär. Ine şu Hanefi mezhebiň fukahalary. Aýa nauzubilla, Allama Leknewi onda wahhabi bolupdyr da. Şeýle bolýar nauzubilla. Eger şu daşdan öwlüýalary çagyrmaly däl, sygynmaly däl, ýa şoňa meňzeş gabryň başyna baryp ýakyndan sygynmaly däl diýip aýtsa, onda Allama Şami, Allama Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleý, onda nauzubilla, onda bular wehhabi bolupdyr da onda. Şular Hanefi mezhebiň fukahalary, onda hemme hanefiler nauzubilla şu kitaby kabul etýärler alhamdulillah. Nauzubilla onda bular wehhabi bolupdyr da nauzubilla. Ýok musulman dogan, şu bir etigat iman şy Hanefi mezhepde ýok zat. Ähli sünnet wel jemaatda ýok zat. Kuranda-da ýok zat, hadysda-da ýok zat. Hemmesi arada. Bir bedune senet keplenýän keple. Hop sen aýtýan kepiň we-de inälekem aýdaýla. Suleýman aleýhissalam bilen Asyf bende Berhiýaň gürrüňini getirilýä. Bilkysyň taktygyny getirdi. Sen şuny bir soraň, haýsy bir mufessir şu dastandan Hudaýdan gaýryny çagyrsaň bolýa diýip istidlal edipdir. Şuny getirmeli-la şeýdem. Sen-ä özüň aýtýarsyň muny. Haýsy bir mufessir Zülkarnaýnyň dastanyndan we Ýäjuj-Mäjujiň öwüne ulakan daglar çekdiler, dag çekdiler bir set goýdy. Şol dastandan Alladan gaýryny çagyryp bolýa diýmeklik haýsy bir mufessir şuny aýdypdyr? Şu towjihaty şahsy Ki şu günki gün barahym biz özümiz ýörýäs, özümiz biçýäs. Ne bir mufessiriň aýdan zady bar, ne bir muhaddisiň aýdan zady bar, ne bir mujtehediň aýdan zady bar. Bir beýle bir galan-gaçan kepleri ýygnap, nabedünuh dersetde istidlalata şahsy. Biz Hudaýdan gorkmaly dälmi ahym şuň hakynda? Wagtyky Allama Molla Ali Kary rahmetullahi aleýh hadys getirýär, Men fesserel Kur'ane bi re'ihi, her kimiki Kur'any öz raýyna görä tefsir etse, Şol gitsin, ha, fakat kefere diýen nauzubilla. Şol adam aňrybaş bir günäkär, aňrybaş bir näşükürçilik bolan eden adam şol diýýär. Ýa pygamber Huda diýýär, Men kale fil Kur'ani bi re'ihi fe asabe fakat ahta. Her kimiki Kur'any öz raýyna görä tefsir etse, eger dogry-da bolsa ýalňyş diýipdir pygamber Huda. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy Kur'any, hadysy we şoňa meňzeş zatlary gelip-de barahym öz raýyňyza görä tefsir etýärsiňiz. Haýsy bir mufessir şuny aýdypdyr? Haýsy bir mufessir muhaddis Istainu alar rizki bis sadaka hawa, sadaka bilen öz ryzky-ruzyň artmadan çürim kömek talap etmeli. Hawa, dogry, dogry gürrüň. Muny hemme jany kabul etýär. Siz şuny aýdyp beriň, haýsy bir muhaddis şu hadysdan Allahdan gaýryny çagyrmaklyga delil tutunypdyr? Heý, şeýle bir zat tapyp boljak zat musulman doganlar. Osam şoň taýda musulman doganlam, şyň hakynda biz ýalňyşmaýly. Bir Hudaýa sygynaýly. Töwekgel ner bolar endişe maýa. Göwnüňi iberme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa. Alladan özgäge söýenji bolma. Biziň daýanjymyz, söýenjimiz bir Hudaý ki alimul gaýb, hemme zatdan habarly, biz şo bilen bolmaly. Indi Allah Taala kimi berse, näporm bolsa, ýa şoňa meňzeş, musulman doganlam, şu dogry däş. Dogry däl zat näme? Öwül Hudaýdan gaýry sygynmaklyk dogry däl. O näme diýip? Çünki şular bizden habary ýok ýani. Nirde hamana şuňa meňzeş başga kepler Hanefi mezhepde gelipdir ah. Otam şu taýdan doganlam, ýalňyşmaýly şuň hakynda. Men öwürläp-öwürläp aýtýan, şu agyda musulman doganlam, musulmançylykda dogry däl. We şu agyda kafirlaň arasynda ba agydamyşdyk şi. We biz ýalňyşlyk ýüzünden şu gün şuň hakynda biz ýalňyşýas. Biz musulmana kafir diýmek ýa muşrik diýmek niýetimiz ýok. Emma musulman dogan, ertir kyýamat güni aýtmak diýme. Şu agyda dogry däşi. Näporym namazda güne 32 rekat namaz okaýas, Iýýäke nesta'in, ýa Allah, biz fakat senden kömek isleýäs diýip aýtýas, ygrar etýäs. Näme diýip namazdan düşemizde Hudaýdan gaýry biz sygynmaly. Nesta'in, Allahumma inna nesta'inuke, ýa Allah biz senden kömek isleýäs diýip namazda Hudaýdan diläp durus. Näpirem namazda biz Hudaýdan dileýäs, namazlykdan düşemizde ýüzümiz gara bolup Hudaýdan diläp bilmeýäs. Şu gep dogrymy ahym? Osam şu taýda musulman doganlam çyndan zähmet çekeýliň Allah Tagalaň ýolunda, Allah Tagalaň dininde dogryny dogry düşünjek bolaýly, egrini egri düşünjek bolaýly. We ýene şu taýda Muhterem ulama doganlarymdan tagazam şi, siz geliň, oturşyň şu gürrüň hakynda. Bir düşünmer ýalak gürrüň ýok. Elhamdülillah, Kuran bir, Pygamberimiz bir, mezhebimiz bir, dilimiz-de bir. Şu ol oňa aleyhine CD urup, bu oňa aleyhine CD urup, ol oňa wehhabi diýip, ol ýene bir zat at dakyp, musulman doganlar şundan çörek çykmaýar. Eger wagan biz hakyň yzynda bolsak, her tarapda ulamalar bar. Mejmei fykhy bar. O şoňa meňzeş. Geliň, oturyşyň, şu gürrüň açylşyň. Filmberdary etsinler ortada. Dawer goýuň ortada. Men öz şe hem agyda ulamalam bilen oturyp men gürrüňdeş boldum. Şolar elamy amadagi etdiler. Eger her kim teýýar bolsa, oturyşmak niýeti bolsa, dustana gelsin, wagt keseýli, bäşdaga ola kepletsin, bäşdaga bula kepletsin, dogrusy Kuran, hadys, dogry Hanefi mezhebiň fyky, usul ähli sünnet wal jemaat, şoňa görä biz näme diýeli diýdi, biz kabul diýdi, bizde gürrüň ýok. O taýdan geleýli, oturşaýly, açylşaýly, her mantykda röwşen pikir adamlar bar. Elhamdülillah bu wagt goftamany rus, ber esasy delil we mantyk, her kim şuny kabul etýär-de näme. Kitaba görä bolsa, pygamberiň aýdanyna görä bolsa, geçen mufessirleriňkä görä bolsa, geçen muhaddisleriňkä görä bolsa, biziň aramyzda hiç wagtda bar ahim şek-şübhe döremer. Hiç wagtda doganegi döremer, tafraga döremer. Emma biziň bu alyp barşymyz, bu bäş günlük dünýede maňa-saňa hawa diýilse diýiler, daş-töweregimize adam-da üýşse üýşer, emma kyýamat güni mundan peýda ýokdur musulman doganlar. Ertir kyýamat güni otada, owala adam gomrah bolmasyn. Doga edeli ýa Alla meni gomrah etmäweri, nefsime tabyk etmäwer diýip. Bar bir wagtda biz gomrah bolsak doga edeli ýa Alla bizi gomrah etýän etmäwer diýip. Ertir kyýamat güni öz başymyz özümize bolsun. Başga yzymyzdan bir adam otada Rabbena nej'al lehuma Ýa Alla şulary biziň aýagymyň şamyzda goý. Bir şular depeläp bir jähennemiň bir etek tabagasyna oklaýly diýip aýtýarlar. Şolardan bolmaýly biz. Kuranda ulakan dawa, Kuranyň içindäki ulakan dawa bir dawa. Kän dawalar bar. Adamlar bir-birini dawalaşýarlar. Bir ulakan dawa iki güruhyň arasynda, gumrah edenler bilen gumrah bolanlaryň arasynda. Rabbena inna ata'na sadatana we kubarana feazalluna sebile. Ýa Allah biz ulakanlarymyzdan, seýitlerimizden, ulamalarymyzdan peýrewi etdik. Şolar bizi gumrah etdiler diýip aýtýar. Ulamalardan peýrewi etmeli. Ulamalaryň aýdany Kurana görä, beşertiki geçen mufessirleriňkä görä bolsun. Hadise görä, beşertiki geçen muhaddisleriňkä görä bolsun. Fykha Hanefiýe görä, fykha Ehli Sünnet wal Jemaata görä, beşertiki geçen mujtehitleriňkä görä bolsun. Şoňa görä ulamalara taby bolmaly. Her kim her näme diýende, bi hiç wagtda Mundan delil bolup düşünmeýär. Weze bir gürrüň başlada. Wagty Kuran bir zat diýip dur. Hadys bir zat diýip dur. Hanefi mezhebiň bir zat diýip dur. Şulary kenara goýup ýormaklyga näme diýilýär bilýäňmi? Şuňa ittibaýy hawa we nefs diýilýär. Öz nefsiňe tabyg bolmaklyk diýilýär şuňa. Hudaý Teala Kuranda şundan nehy edigli. We emma men hafe makame rabbih, her kimiki ertir kyýamat güni Rabbynyň Allahnyň öňünde durup jogap bermekden gorksa, we nehen nefse anil hewa, öz haý-höwesinden nefsini haý-höwesden gaýtarsa, ittibaýy nefs etmese, Kuranyň aýdanyna görä bolsa, sünnetiň aýdanyna görä bolsa, öz fykyna görä amal etse, şony öz fykyňa görä amal etmeklik, mujtehit ulamalaryň görä amal etmeklik, Şoňa görä amal etse, şol adam dogry inşallah taala jaýgahy jennet diýipdir. Emma biz bu günki gün on däne hadys ýatdan bilemzak, gelip özümiz ýalandan hadi aýat, hadyslar terjih beren kişi bolsak, on däne hadys bilemzak, bilmeýän hadyslary öz raýymyza görä tefsir eden kişi bolsak, on däne hil gulam bolan biz Kurany hil hifz edemzak. Kurany hifz etsek-de Kuranyň halan ýerini okyp bilemzak. Gelip Kurany öz raýymyza görä tefsir edip, narahym şuporm etsek, musulman dogan şuňa ittibaýy hawa hewes diýilýär. Ittibaýy nefs diýilýär. Nefse taby bolmak, Hudaýa taby bolmak däşi. Şeýtana taby bolmak, şerigata tabyk bolmak däşi. Onsoň o taýdan inşallah taala el çekeli bu türkmen ýorgutlardan. Meň ýüregim Alla, biziň ýüregimizde Alla bar, Alla ýetirýär diýip aýtýas, Alla oňa gudrat berýär diýip aýtýas. Nauzbillah Kuran alýar-da anda ki Isa aleyhissalatu vesselam men habarym ýok diýip aýtýar. Nädip Allah Taala şoňa gudrat bermäpdir onda? E, Ozair aleyhissalatu vesselam onda aldaýar-da onda. Hanefi mezhebiniň fukahalary Kurany, hadisi, etikady onda dogry düşünmäpdir-da. Keş borum öwlüýalar gabryň başyna baryp çagyrmaly, ýa gabryň daşyndan çagyrmaklyk bir haram zat diýip goýupdyrlar. Meni seniki bu günki gün onunky ýyl okyp, ybarat okymaklykda heniz ýalňyşlygymyz bar. Biz dogry düşünipdiris, ol egri düşünäpdir, o şeýle bolýar-da onda. Nauzubillahi min zalik. Inşallah indiki jelesede şuňa meňzeş başga kibir gereksiz gürrüňler aýdylýar. Gara gaýgydaşy Hudaýdan gaýry çagyrmaklygy sabyr etjek başyna goý. Baba Hudaýdan gaýry ýetişýän bolsa biz-de Hudaýyň yzyndaş. Bu wagty Kuran aýdyp dur Isa pygamber şu olar lazym pygamber bolup men hiç zatdan habarym ýok diýip aýtýar. Weli, şehit, başga ýagşyzadalara näme ýetmeli ahyr? Onda näme bolup seni çagyrjak ahyr? O Kurana şuny aýdyp dur ahyr. Hanefi mezhebinde fykh ony aýdyp dur ahyr. Biz Hudaýdan gorkmaly dälmi ahyr şuňa? Hudaýa näme bolup şulaň bilen biz ýetmeli ahyr? Allah Taala towfik bersin. Umydym bar inşallah meň aýtýan keplerim elbetde arada gataňrak bolsa bolýandyr. Meň ýüregimde gatylyk ýok haýgatynda. Maksadym Dogryny dogry suratda düşündirmeklik. Ol zat eken men zähmet çekipdirin, şu ylmy men okypdyryn, henizem elhamdulillah Hanefi mezhebiň fykhyny men okypýan, henizem okyjak inşallah taala her wagt her kim bolsun gelsin şu düşümiň ýalňyşlygyny bize sabyt etsin. Biz ýamaşjadan eýnen suratynda gürrüň bereli. Size filmerdar ediň, paýlaň şuny. Palany agydasyndan toba edipdir diýip. Men şuňa teýýar inşallah taala. Biziň ussatlarymyz hem teýýar. Geliň oturyşyň şu gürrüňi açyň. Mundan gün bolmar bize. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah Taala aýdana eşdene towfyk amal bersin. Allah Taala towfyk bersin bize haky hak bilip hakyň yzyna düşmeklik, egrini egri bilip ondan-da göwrämizi çekmekligi.